Salam dostlar. Men şu wagt Dubaýda. Şu Takamagida barada biraz aýdyp geçesim gelýär. Şu Takamagida barada aýdyp geçmegiň sebäbi aralarda men şu ýalňyş wideolar çekdim. Käbir adamlaryň ýa-da käbir şirketleriň maňa şeýdip wideo çekdireniniň sebäbi şu götüňde durjak. Ýaňky Wideo çek sen, biz özümiz kömek etýäs, dokument işiňem işe-de ýerleşdirýäs, gerek bolsa pul kömeginem etýäs diýip, maňa şeýdip aldap biderek wideolar çekdirdiler, nädogry wideolar çekdirdiler. Çekdirenleriniň, çekdirenler-ä bir, hiç hili peýda-da bolmady olardan. Üstesine şo migrasiýa meni yzarladyp, tutduryp meni 22 gün ýalak migrasiýada ýatdym zyndanda. Myrat Rozyýew tüweleme jany sag bolsun ana kömek etdi. Iki gezek, üç gezek wizamy alyp, bir gezek wizamy alyp berdi, üç gezek biletimi alyp berdi. Şonda-da söz berşi ýaly sözünde durup, şo migrasiýadan alyp çykyp, şu wagt meni Dubaýa getirdi. Tüweleme oglanlar öňümden çykyp, işgärler öňümden çykyp getirdiler. Iş bile tanyş etdiler. Häzirem nesip bolsa kwartira gideris. Kwartiralary göreris nesip bolsa. Nesip edenden ertir sag-aman işe başlarys. Şu meň adymdan aýratyn takymyňyza uly sagbolsun aýtýan hemem bagyşlamagyňy aýtýan Myrat Myrat Rozyýew saňada ötünç soraýan bagyşlarsyň biraz göteräk gitdim käbir adamlaň eden hereketleri üçin Sag boluň janyňyz sag bolsun işleriňizde elmydama üstünlik arzuw etýän.